Salam kardeşler. Salam Halipa. Gowmy ýagdaýlaryňyz. Bugün ýygnaşmagymyzyň esasy maksady öňümizde ne? Täzeýli bayram ýetip gelýär. Täzeýli bayramçylykda da näme? Her kimde bir bolşýaly. Täze goşgular, täze makalalar. Çağızyklarymyz üçin bir gowgulkuli, degişme egeňnek hekaýalary taýýarlamaly. Bay Muhammed ağa, sizem täzeýli üçin gadyetimiziň öňündäki sanyna yurdumuzda alınıp barlayan işler barada bir siyasi makale ýazmaly bolsaňyz. Bolýa. Aýul, Gülşah, Şahir, üçüňiziň hem täzeýle degişli bir goşgularyňyz bolsun. Bolýa başlyk. Kerim sen emine akıllı şäherimizi, arkadaş şäherimizi wasyp edýän ajaýyp goşgularam ýaz. Hukman. Anlatas. Sen hem şu täzeýle çağılar barada gydyk kılja hekaýa taýýarla. Bolýa başlyk. Kardeşler, yeni kimde näme teklip bar bolsa ine ýanymyzda Halipa bar, gelip maslahatlaşalım. Umuman şu täzeýli bayramçylygyna bilimizi bek guşap, awra bilen täzeýilimizi garşalalım. Mene bärik taktım. Biz gatawadan mezedik. Ala, Şahirem geldi. Otursun Fagaman. Şahir, ağam geldi, urra! Ağam can geldi. Oho, jigjiklem, gowmy ýagdaýlaryňyz. Ağa, bize täzeýler çan mezeýäs. Hay tuweleme, berekella. Ağam, bizim hem täzeýler çamyz. Ula kanemem awadan mally ýörgölseň. Häzir görýär. Häzir. Ýörsene ýüreýdi ağam. Aýgül, gel gaýdym. Hawaja näme? Ağaňyz işden ýadak gelle bolşuňyz nähili? Gelneje? Akylly bolun. Boraja. Gelneje? Şahir gelin saman. Ho. Naharyňa maýysy bar kurup gelýär. Näme nahar pişirýäňiz? Palaw pişirýän. Tuweleme. Nesip bolsa Şahir dowlanyňa mäýitip gelýändir. Çyndanam ağam seň dowlanyň açanay? Täzeýil güni. Täzeýil güni? Ho, siz näme bilen zok buny? Ýok. Ak gyz ýollaşyň bolsun ýurjym. Sag bolun gelneje. Ece, kaka, otursan Fagaman. Geldiň oglum. Owa geldim Ece. Geç oglum, geç. Geldiň oglum Fagaman. Owa. Näýili? İşler gowy gidip durmy? Owa Hudaýa şükür kaka. Onsoň täzeýle taýýarlyk görýäňizmi? Owa ul depkin bilen taýýarlyk görýär. Şahir, Ho kaka. täze goşuň ama gadyety çap edipdirler. Owa. Tuweleme. Galamyňyz ýitip boldy. Sag bol kaka. Arkadaş şäherine geçirilen ýaşlar başlap festivaller. Juma Murat, Hawa, Gülşirinlereme bäzek toýaýdyk gitdiler. ay tuweleme. Ýaşy din bolsun. Ýaşy din bolsun. Hemmek şäwda ýetirsin. Hawa Ýaşy değil mi şeýdi, hemme kişä Huda ýetirsin Şeýle bolsun Allahyjan. hawa. Oglum, Ho eze. şo Gülşiriniň ogly sizden duşmudy? Ay, ýok eze. Bizden bir kiýaşul bolmaly. Dogry. Görýäň malam. Sen ýaşyňdakylaň bary eýem çağaly çugaly. Öýli işikli. Sen bolsa hana hol ýan depderçäň eliň alyp ýerden gidýäň oglum, agşam gelýäň, öýde tapdyraň oga. A sen haçan bizi begenirjek he? Begenirjek eze. Şeýlemi? Haçan? Ine nesip bolsa, gadyýadyň täze sanyny. Sary ýaprak diýip goşgym çap edilmeli. Ýene de goşgu diýädäri. Agowda. Ýogsa da täzeýle näme ýazmakçy? Howa. Ine bize täzeýle Halipalaň saatlaryny popur edip çalýar. Belki de şo barada ýazarsyň. Hawa, maňa aýdýanym dogry. Ören gowy pikir. Bolup biler. Ağam, ece maňa täzeýil mesawat alyp berýär. Sen bolsa hiç zadam alyp beren ok. Alyp berjek ha. Çynyňmy? Hawa çynym. Näme isleýäň? Näme alyp bereýin? Min gelinjiň kürtesinden tutup, gelin çöreği desim gelýär. Ay, tuweleme. Bägül. Nahar taýynmy gyýdym? Han getirdi onu. Oglanlar, barıň sizem çalşyryň. Arkaýynjak iýiçeli barıň. Bolýaje.
Jumamrat düşey tenem aşağı. Aha. Gel hany. Süş. Gel berk gyrym süş tenem. Häzir naharam geler. Oho, arman olanlar. Bar Baros. Ne diýäňiz, ýetişýäňizmi? O yetişýär. Oturuň, oturuň. Kerim nähil başlaýarlyňmy? O başlyk. Ödem ulhuju bilen başlananlar. Ay, tuweleme. Ýene başlyk. Wagtyňyz bolsa şuňa da bir göz gezdirseňiz, Bu näme? ol güller hakynda hekaýa. Berekella. Şahir, Hop. seňem goşgyň arndan bir 5-6 ýen tolsun. Bolar başlyk. Oho. Tel uqaqan wamby? Howa. Ýene taňa täzelik. Gowy makala. O näil? Bu seň topardoşuň dämi? Howa. Beýle urta ýazda şu arada, oçurk. Gülýäl topardoşuň wa. Gahrman arkadagymyň arkadagyl gahrman ferdarymyň teatratyny ikellep gollap çykyş edýär. Aýdynlar aýdýar. Ýene bir zat tarapy, sen topardoşuň bolan soň, sen bu arada köp maglumatlar bilýänsiň. Howa başlyk. Bolýanna, men taňa telbiň işlerini talgydyny berer. Şo ýer gitdi, oçurk ýaz. Men o salyksyny bilýän. Şeýlemi? Howa başlyk. Onda näme? İşiňi düzsünlik. Sag bolun başlyk. Sag ol. Olun baş. Selvi, bärdimiň? Ine men haýşeden goşulan ählisini getirdim. Häzir. Salam Şahir. Salam Şirin. Bolmaýardylar. Gowy. Selvi bärdimiň? Herlen bäri gözläp ýörün. Han gaýdam zokmy? Şirin, sen öýdüň gaýdy ber. Meni azajyk gejirek gaýtjak. Aýdymlama taýlanmasam bayramçylyk ýetip gelýär. He, bolýa. Şahir senem örenim owally. Ha, näme boldy? Boşga gerekdi. Ha, aýdym näme arada bolmaly? Ýaşlaň durmuşy da. Demek söýü arada da. Ay, bolýa. Bir seni açyp göräýäris. Sağ ol köp. Bolýa, sağ ol. Bolýa Şirin, sag ol. Bolýa. Selvi, saňa näme bolýar? Näme bolmaly? Ay bir hili gaşyň çykýan welin. Bir zat bolaýdymy kadydym. İşiň bolmasyn. Goşgyny ber. Me al. Halamadyňmy? Barmy şu? Howa, sen özüň 3 hoşu diýdiň dämi? Näl bolupdyr? Halamadyňmy? Halamadym. Näme boldy? Täzen ýaday. Nämesin halamadyň? Halamadym da. Şahir, başarmajak bolsaň şu wagdaý. Men başga birini ýututjak. Yok, Selvi, arkaýyn ol. Oňarýan. Ýöne. Göräýär. Näme bolar? Näme bilsem? Näme bolar, meni işiň bolmasyn. Bolýa. Uy oğlum, geldiňmi Sagamançy? Howaja.
Bugün äýirläpsiň oglum? Ay Ece, men bugün balkana iş taparına gitmeli boldum. He, şeýlemi, tuwelemi. Ýol bolsun, tagaman gidip Sag ol gelim. Ece, şeydi. Näçe de gidýäň malam? Yeni 2 saatdan uğra vermeli. He, şeýlemi. Otlada pete gallyk. Onna bar, derrewjik çalşanyp gel oglum. Taýinlik gör. Bolýa Ece, bolýa. Aha. Aşyrjan, Ha, sen näme işleýän? arçamyzyň suratyny çekýän nädipdir? Gülýaly. Edil özetipsiň tuwelemi. Berekella. Selvi, Jora, sen näme üçin gaýtmadyň? bugün meňe kabara sapagym bardy. Sen näme? Men bir aýdymlama taýinlandym. Bayramçylyk etip gelýärem. Hawa dogry aýdýaň. Wagt diýseň çalt geçe. Okuwa gelenimiz ýaň ýaly welin, eýýäm tamamlap barýas. Şunça ýyllap söýüň duýduryp bilmedik bolsaň, mene haýran. Sen näme? Bir aladan barmy? Ya ýadawmy? Ýokla. Şahira aýdym üçin goşgy diýdim. Onam halamadym. Şoňa biraz aharym geldi. Ahok şahir adam da goşgatylary gydar wasp edip goýun tapajak ýaly welin. Wah, men oňa näçe goşuk setirlerini ýazdym. Ýöne hiç tem goýuny ýaran oňa. Uy, sen göwnüňi seýän temaň haýsy? Watançylyk, teriyetçilikmi, ýa tebigat söýgü hakdamy? Oňa düşünürseň ýazardy da. Üstesine de, men oň näme isleýänim bilem. Diňe bolanok diýip. Beýdip oň göwnüne deýme Selvijan. Hoy men oň gowuny degem ok. Bir gyýdym goýun tap bilmejek bolsaň, mene bilmedim de. Men oňa näçe goşuk setirlerini ýazdım. Birisinem aýdym edip maýdan o. Uy, ýoksa da oň goşgulardan haýsam bolsa birini aýdym edip aýdyp göräý. Mene düşünmedim de. Oňa goýy edip düşünür Selvijan. Düşünmeseň, hükman düşünmeli. Wah, ben düşünşekli. Ýöne sen on özüňem tanaýan. O şeýle bir gedemmi? Aho, dagam kıyılmaş kılan öz edebi, näzik gedemlik bolýada. Ýönünni pursat döräse, bilýän näli urlaşmaly. Ha, näli gürleşik? Adamin bolsa finne yesilmi adamin var sensiz hasta sen diňe maňa lokman yüregime goşdum ýazym baharyma bahar ýazym seherime şeyle sada Feydim men seni görümde Şovada sada Sen şeyle sada Feydim men seni şovada Geceler ayım tayım Dolali sevmeze kayım Sen sorasan eğer Üflesen canımı bir mene
men tayım Quştum yazım baharıma Bahar yazım seherime Sada finşeyle sada Söyledim men seni göründe Şovada sada finşeyle sada Söyledim men seni şovada sada Finşeyle sada sada finşeyle sada Söyledim men seni şovada sada finşeyle sada Söyledim men seni şovada Ağam girme. Dur ağam girme. Girme. Aygülcan, dur hanım, dur. Näme boldy? Meni iş haklanmaly, ýoksa ýetişemmi? Yok. Duran durjugym, dur hani. Hani men geçeyin. Girmeydi. Men howlu, ýa iş kaglanmalıyım. Häzir gitmeli. Ayo. Uf. Aýgül, näme boldy gyzym saňa? Ağaň bir zat diýdimi? Yok. O toğa girdi. Uy, girenne näme? Girmeleli. Näme üçin? O bizim öýümüzi gördü. Görenne näme? O sen ağaňa. Özüm howlukmaç gidip barýa. Häzir süýtlaşyp şerbat ýerňeýdim. Ansaň bileje iýers barmy? Akylja bolmalagyydym. Aygülcan, sana näme boldy? Gördüm. Uy, nämäni gördüm? Sen doglanyňa taýýarlan soğudumuzy gördüň. Sowgady? Hawa. Ay ýok howjymjan. Mene hiç da adam göremok. Alama gördüň. Wi, şumy? Hawa. Mene muny suwat görüp durun. Alamayan iş kaglanalmaýylanda gördüň. Ýok howjymjan. Ana nay göremok diýen. Näme bu? Göreňokmy? Öý. Tuölemi? Näme öý? Sen öýüň? Men öýüm? Hawa. Wi, bu näme onda? Görde. Bu kim? Göreňokmy? Gelinjik. Kimin geldi? Sen gelniň. Men geldim? Hawa. Hay jüglem. Giyce vurgalayım alav dikki canım. Yok giyce kalmaz. Esasat pete kalın peteli. Petek baho gene may diyene ne? Petek kayın murta ol ya. Ey, şu atlardan bir oňorup bilen akmayın ya. Eyladım aynen ey. Ben gelim diye ne ko benim boş elim yoksa da sumat görýän may. Bay vur yaltay dene may. Yaltay da yetsem o. Yürü. Kaçma. Ay doğru ho. Ölüyüm öldürün, gelip kapıyla mı yapacak lan? Oğluk yanına ho, kızlarına da koluna ko. Benim gitme
Güzeldirler o kızsan yani. Neyle arabayı? Yengem ısıracak bolyanay bulunmur hayaldir. Hayallerdir. Kendinize şeyler Yengem uçak. takaman. Hala zaten tayin direkt. Gel. İyi tayin adam. Gördün mü? Koy. Hala. Yürüdük ay beni. Şu Bolunu ne yürüdük ay peçekleri alıp. Dur vay. Ne yapalım? Ay, mihman geldi bay. Oho! Ay berekella. Ay berekella. Ay yine yenge bu atlar omortun. Ay tüvelüme. Bu neydi ya? Ay demeden takım deneme geçiriz beni zaten de oraya. Yo ho. Bunlar da ne mi? Sana. Ho. Mama mı? Hava. Ho. Ne gidime gelmeli mi? Gelmeli. Yönü var ne mi? Oğulcum mu? Ho. Şunlar şunu ne mi? Boş varacak mı sana ya? Ho. Ay oğulcuğum hadi bu atlar. Şu da atlarım oğulcuğumları hep be. Vay bak onlar mi kancan yanlış koy gidenler hayatımı koyuyor. Ey bir kız yani hadi garo. Lukmani. Annem poy git geldi lo. Yo poyun ilersin o. Bir peti koyadımızda. Peçe kola gider hop ya. Ya bu kasın var, hoğuk var, iki iş olay var. Gidip yamaşkan gelmeli olay var. Şu da atlar şu madem olmalı oldun mu işte. Gel geç. Kısırma. Kısırmanın içler. Şu atlar yemeğe gider. Gerek kov, geçirip. Vay. Mehri var. Tüycü arttırayım tüycü. Bana koydan mı? İkini koşuşmalı. Koşuştan vurma kal. Ya şunu yazdı. Hoğuk var. Benim kaya oram oğlum ka. Ay şu atlar gerek bay botiş. Gerek kov. Seni ben gittim seni. Mene gittim o. Ecel niyetler yapanlar da o sağama deyip o. Bu kadar. Şunu öyle. Tükamlar hep mi? Ay ütüka verek. Onu koyar. Ayda. Gel kaydım gel. Ne yapayım yiyecek bu tükamlar. Ne metrikloca koyayım ka. Var hep koy. Ütü koyar ütü. Bu da atlara derece. Ne düşünmeyi bunu ne emedik görmüyor. Ha o çıkım. Gel. Uçar benim uçağı şey. Kaçar o çıkımdır bey. Kakak samolyotla gidecek mi? Ya oğlum ben var o samolyottan korkan ne poydu oğlum poydu. Eceme var konu. Ay gece korkan adam oğlum. Çağa da orada bir yana ya. Korkan bir yer. Para olsun kuş oğlum para olsun koyun olsun. Ekonomi o hakikaten ya da. Şimdi ara. Başlama. Başla kendine de. Gel koy bakayım. Dur verin arkayın ha. Gerekme şu da atları. Hey! Bunu atları nerede göreyim? Gerek geri vardır da. Ey bu da atları nerede göreyim? Şu da atları gerekme şunun. İyi mi çıkı değil mi zaten? Baho şunun. Gerek bulmaz ne bulmaz. Ya şunun da ne yapıyor? Nahar der ya ne rüzgan bu? Gül ya nahar der ya şu atları. Yok bak. İçerim. Yapanlar. Niyetten zarar. Oğlum niyetler. Ay kâze ne gerek şunurdu? Bağ öldürünü kâze ho kâze demme çayımma nanamma himmedet bağ. O da gerek. Bağ ho olurdu ne gerek? Eli bağ. Ne bay? Kuğula tutur doğru sağladın kuğula. Bak gerek İme kadar bağ. Gerek. Nişanım var insanın şu ulencik yapalı. Vay başla. Vay ay ben gidiyorum oturmayın. Ağır bana dedi beni oğlum tanımadı lan. Ben gidip baktım ağır tanımadı yarattık ağır. Şunlar çok gidip bana oğlum kül ettik de ya. Vay koy sana yerine yatırdım 10 yılda atıyorum yönelmiş onun için. Yürüsün orada daydık mı kalk yani kem. Burada daydık mı? Ya bunlar ağdan sıcak olmak diyeceğine yer var. Şuna sana ya. Yer var deyip onu hemen zaten yok onu diyor. Yok o. Ha? 2 tane petek var başka ne ben onunla. Var ne gerekleri olacak sene. Vay. Ay mena halis vallahi mena mira belli ba me atan kala ya bola ngok bayai badai. Hadi kaç. Ay şunu ay. Bu tutak şunu. Şunu ada bana kalmış. Ağda pembelik mi? Yürü. Ay pardon şu verdi git kal yürü hadi yürü. Bu balık diye mi ne? Belki su kalanı su kan. Ya balı aran ne ödüm aran kaynar. Koy ton bol mu?
Yürü. Başka bağla kasapla top. Yürü. Bollu. Gerek. İnneklenme hele. İnneklen sakın lan. Gerek kıllasın ağram yok. Akaya olursun. Allah yürü doğum bir de. Aleykümselam. Oho. Nerede? Geldin mi? Okulları kovma. Ne biliyorum var ya. Sağamaz. Gelin. Gerek. Yok sen öyle ol. Ezene çıkılığına sen edersin böyle mi? Okuma gideceğim o yok edeceğim. Ol ya. Ortak oturmaya bize yürüdük. Nakar üstüme yetse? Tayin oğlum, tayin. Gel oğlum. Yürüdünüz mü? O yürü hadi. Hadi ya sen oğlum sen otur onunla. Bağdacığıma salamaydım. Ol ya yürü. Hadi kapıyı yap. Bağırayı sen otur. Sakamanca varım. Bol ya. Oğluma da salamaydım. Hadi. Selam. Ya hoş geldin. Selam. Gel. Bu da benim. Geldi. Şunu. Bir kişi. Ha burada. Yürü. Dur, hoğluk mu sana? Hoğluk mu? Hoğluk bana. Sen nereye oğlum ya? Men oğlumun yanına hoğluk gel. Sen nereye hoğluk gel? O bağır vur. Men nerede o? Yürü ne bile gireyim. Ne mi dayeli? Bile gireyim. O dur yeke gireyim o bile gireyim sen. Yok odun onu sıksan vel ders tutaydan. Armay kovran kana var Muhammed'im. O bağ kovrandır ha var. Geç. Sakın ha. Ne sakın ya? Bak. Ne mon? Ayak koyuyor hop. Ay. Ayak bas git. Ay şer men ne dinmay. Bak kanıma ayaktan otur diye matlay. Oha! Aman kanka selam aleyküm. Aleykümselam. Çepten sen abi. Oğul da yaşkur memnun ha. Olmayaldaydı. Ay. Uğur nire? Balkana. Balkana mı? Hava. Tuvalama, sakaman var lan. Haydan gezin. Neyime gerek olsa taşına çıkacaksın çeppe diye bollu ılgak geliyen abi. Sana diyen la. Bunu aman kanka bana diyen şu güpüyle geliyor tutay. Ay berek. Bunu. Kutlu olsun teyzeyle ama aman kanka. Sağ ol. Ey beyler gitmezdi ben aman kanka beyler gitmiyor. Tuvaleme değiştiğine onu kadar lan. Ay benim kakası benim. Ama oğlum kakalım şeydi değişken. Ulan kakası değişken ya bari ya. Ay tuvaleme. Ulan tuvaleme son yani. Asır Murat. Oğlum. Aygül. Be, nire ettiler ay bunlar? Ay bölük. Ay bölük. Ho, geldin mi sağaman kakası? Geldim. Şunçak yıkırayan he veren doklu. Hüy, eşten nerlerine? Hani bu aktıklar nerede? Hüy, aktıklar mı? Olara gedelince mamalarına gittiler. Hani bu Şahir gelmedi mi nidem? Şahir bugün yer geldi kakası. Yöne bir Balkan'a iş sapara gitti. Balkan'a? Hova. O ne hemşin mağaydan o? Hüy, man aytta bollu da, inem sana aydan. Bir,
Näýil oglanay şu? Ay, bolyada. Ömrümde hiç var dönmerim senin. Yüzümü vurma sever yar minnen. Taranip sol yani sensiz vurmannen. Gelip kal yadayni tarağım benim. Taranip sol yani sensiz vurmannen. Gelip kal yadayni tarağım benim. Eğer sevmedik bolsanız Seyendiğimi delikenin Menin bu yaş kalbimi O da oyman lelekenin Eğer sevmedik bolsanız Seyendiğimi delikenin Menin bu yaş kalbimi O da oyman lelekenin Yemaynim, söğüden yanılmay. Yok neyem oldu? Onu nemay. Helenmer yükün zar yıllar bir aydım otursun ay. Yok, söğüden ayanamak yani hinglenin moluyu oturuyorum. Her yol elektrologun bir yerine yollu şeminer dağım. Ola şeyle oyun. Onu da o saatlik bir aydım aysana tezini yetip geliyor o. Doğru, saatlik aydımamaydı zaten. Şeysin o saatlik zabar Allah ne diyeyim edenler. Onu gerek zadın bolsa okya arkayım bola ben angırda bolsa bu mu? Hayrat edileyim. Oğlum, ana, atağım gelipdir ha. Oho, asır Muratsan geldin mi oğlum? Mamaňlar hedilmändiň. Howala. Ay tügölemi. Öýden çyksaňyz hedile diýäňde. Hani ýör hani? Ýör. Oh, inim. Salam aleyküm. Aleykümselam. Halıkmay kurgunzam. Inim. Yaman yüzüm salıklı ho. Burada çıkazmal zatlanmadı. Şoň ünsüňi dätdir. Ay bolýalay. Zalyk bolsa bolýar. Yok adam, geçin. Gel ağam, kızınca çayam geldi. Çay var ya. Çay içelim. Gel ağam. Senin işine de senin ortadan ay. Gel ağam, gel. Ay tügöleme. Inim. Uğur hayır ola. Uğran balkana vardı. Ay taparına. Sizin uğrunuz nere ya? Ben oğlumun yanında. Oğlu harbi kazan kovul et ya. Ha, kaçan? Erkir. Tügöleme. O kulluğu demedi. Bir ay oldu. Ay ne ettin ay? Bana zat koymadın ay. Beni burada da aydayacaktım daha oynayayım ha. Öyküler yerler. Çok mesele. Ben öykülem yok diyorum. Benim kakasları burada aydayacaktım daha. Ay tügöleme. Sen neymiş ettiğini? Ben ağam gazetleri dağıttı dişli. Ay tügöleme. Burada da yazyanı değil mi? Hova. Ay doğruyum aysam şu adam balkana vardı. Makala yazmağı var. Gör. Ay tügöleme. Otur. Ne mağarada yazma olsun var ya. Ne bakın sıram sonra da. Ne yapıyorsun kıyın o? Men talip doğrum. Aha. Tügöleme koğdara koğurdum. O ne yedim ben? Olay kıyya men ay timini. Vah, oğlunu kovdur volýan. Şu 5 ýyl okan öwrüm. Biraz duyduk bilmedim. Ey, ne adam ey? Olay. Yalsa adam da dili çeper bolýar. Derrek duydurayım olacak gallary. Kızı bay bolýar. Vallahi men nagynma. Derrek duydurdum da. Yine geçip de 6-7 kere kuda gidip geldiler. Derrek duydurup koyverdim. Ay derrek değerli sen kim? Derrek değerli olayım şu. Derrek değerli ho. Ay sen de yazı oradan. Koşkuyun suyunun duyuyun duydurup olmuyor mu? Ho yazayım. Koşkuyun. Vah, ağam. Men ona näçe goşgu yazdım. Ýöne birem göwnüne yaramadı. Bah! Öz yerine gıydı kenay. Ho. Sen aýtma. Ine bir gedek dagy. He. Haçanaçen öz söýgüň gizläp gezjek diýsene. Gönüläp gelen keýgin iki gözümden başga aýby ýok diýipdirler. Şu gün ine şu ak garlar ýaly pek söýgüň oňa duýdurýyn. Yüreğimde beslen maksat arzulanma yeteýin.
oň bilen bir ömür bile döwran süreýin. Selvi gowmýagdaýlan. Kemal, salam. Salam. Sen nere, bu yerler nere? Toýa geldim men. Tanar ýaly bolmansyň, üýtgä gidipsiňle. Hawa görsün ýaly. Bile gulluk eden oglanlamyň bir toý edýär. He. Şoňa geldim. Wi, başlaýaryň, men sizi tanışdyrmandyrna. Tanıpdaşym Kemal, topardaşym Şahir. Şahir, tanşanmy öýren. Tanşanmy öýren şat, Kemal. Selvi, ejemem her gedek öýe barsam, öýlen gün beren o. Ýeki ogul bolamsaň, agtyjak güýseýändirde. Wi, Selvi, men sana dünkü ýazyp beren goşgulamy okudyňmy? Ay, biraz üýt götmeli yerleri bar. Umuman halamadyň da. Mene mundan artyk başaramak. Siz arkaýym gürleşiverin. Selvi, sen onuň bary ber. Bolýa Kemal. Sag ol Şahir. Bolýa. Selvi, okulyňyz gowmy? Janyňyz sagmy? Hawa, gowy. Netibe denen menem teatrymyza işe durdum. Söyleme, urna bolsun. Hawa, sag ol Selvi. Ýerin. Oku tamamla. Hoşlaşık wagtymyzda da şo goýda duýdum bilmedim.
Selvi. Bir minut sägin sene. Onda näme Selvi? Ýoluň ak bolsun. Men sana işinde üstünlük. Yurdumyzyň toýdur bayramlaryna sesin elmydama beletden ýanlar. Ýüregiňde beslen, hemme maksatlaryňa ýetmeňi arzu edýän. Sağ ol Şahir. Seňem galamyň ýetip bolsun. Sağ ol Selvi. Şonla kaydı bilmedin mi? Ay baharın ırkıttay. Şonlardan çok iyiden havalaşmadın mı? Yok. Indi näme sen diýen? Indi menem şu güýd barada şu wagt makala ýazmagy var ya. Bunu da. Şu ayda. Şu gelip dağıtıp durma onu indi. Şu gelip tutturdım. Qalyaň, men ýal boldyna, dogum boldyna. Ot ýal boldyna, bagyň ýerinde ot çyryndyrdın ha? Ay sen ot diýenim talanır ha, ene may. Şolana gyýdan güni utsun bolup görünýär o. Şu gelip bir ýago. Näme ýazýan bolsaň ýazda. Goşky ýaryň, makala ýaryň. Indi bir duýguň, duýdurok sady diýip. Saptırma şol Saptırma. Hükman, özüm hem şonu yetmeli var ya na. İnli varsam, Hükman öz süýgüýüm aýtjak. Ay şeýtler, şeýtberler. Gün ýanynda bar ya, ödüm başly uratdy. Uy başlan. Ha, owa diňleýän. Salam aleykum. Wa aleykum. Ýaxşymy? Gözel sen bary ber. Yetip gelen täzeliňizden gutly bolsun. Ha, siziň kim mutlu bolsun. Sağ olun. Başlan. Men Şahir Recep Aşgabatdan, gazetden, redaksiýadan geldim. Tuwalime gelin. Aýdymçy, Selvi Kakan. Şu ýerde işleýämkä? Owa, şu ýerde işleýär. Eger mümkin bolsa men şoň ýanyna eltäň. Yör, baş üstüne. Aýn häpdem täzeyle taýar. Şolar ya. Mene täzeyle makala ýazmagy. Gelingde, şu taýda oturýar. Öde ýok eken. Siz bärde garaşyň, men ýa-da çagyryp gelýär. Gaýrat.
Şahir, näme beýtip dursun otursana. Şahir? Ha? Näme maňa beýle seretýän? Hamala men görmedik ýaly. Wah. Durmuşda köp zatlar ütgäpdir eýem. Aýo, oda. Okuw tamamlanmada da eýem 5 ýyl geçäýipdir. Hawa. Wagt diýsen jalt geçýär. Yıgralık. Yıgralık. Ine şu yıgralık maňa durmuşda köp zada yetmäge päsgel berdi. Şahir, saňa alçaklygam gelişmendir onu. Aýnny geç. Men gowşy bolşum bilen bolubereýinle. O näýli geç? Wi, ýoksa da Selvi. Siz ne toy edipsiňiz, durmuş gurupsyňyz. O näme üçin bize aýtmadyňyz? O nämeň toýy? Ui, şuna diýäňmi? Bu aktrissamy Merjan Elnejanyň oğljanyň çağalar wagtyna täzil bayramçylyk geçirilýän ekeni. Merjan Elneje de gelýänçä men ýerime sahna çykyp beräý diýdi. Şoň üçin dakyndym. Ha, şeýlemi ýa? Şahir. Ha? Men saňa gowy habarym bar. O näme habar? Ýadyňdamy? Talip döwrümüz maňa baht hakynda goşgy ýazyp berdin. Howa elbetde. Ana şu goşgyny nesip bolsa ýylyň parlak ýyldyzy bähleşigini aýdym edip ýerine ýetirýän. Tu ölemi. Şowlu bolsun. Sağ ol Şahir. Wi, ýoksa da Selvi. Menem saňa gowy habarym bar. Näme habar? Ine men siz barada. Siziň döredüjlüğiňiz barada. Gazetde makala ýazmaga geldi. Tu öleme Şahir. Howa. Galamyňyz ýetip bolsun. Sağ ol Selvi. Inni Ali patala. Kayn koruyanım mı? Burada da belletin ile ne bizim yaşka aymaydardık yönü bunun yanıp durdu değerler. Sizin şumak şeyle yaşlara koyulayan, açılayan yollar, ne mehruvan arkadalı kahraman terdarımız, hemmemiz için yönü esasanım yaşlar için uli yollar açıp verdi, mümkünçülükleri döredipti. Şonun için elmudama ruhumuz belentde olup, sahlana öňün görüp görüňizler tügeleme. Onun näme esasy yürekden, kalpdan aýdynlar, hem adamlara da birogyny barýada. Şoň üçin size ýene bir ýoly üstünde bardy diýen, Gökherjigim näle aýdmaýdy? Men Joşkanlym diýip fiýataýdym man, dana şon saýlaýdyk. Öňe maýdýady, şo sesini de goýulşykdyr, goýaýdym saýlapsyn. Enjigim näle aýdmaýdy? Men feýu baradaýdym. Feýu barada. Özüň saýladyň, Hawa. kalbun bilen şonun ýerine ýetirten ýerine düşür. Onu näme? Bizde näme kömek gerek bolsa, gollaw gerek bolsa bir aýdyp durun, çekinme. Ýöne esasy sahna sizinki. Şoň özüňizi görkenleri, gowy çykyşlar bilen şoň üçin näme? Onu üstünlük arzu edýän. Ýene bir ýoly bäteşikde görüşür. Hem nämesi hem bu hemmäňizi gollar can köýürlük eder. Nesip bolsa, sağ olun Ali pan. Öyle sizin kemranız olsun. Lelem sana seredim
doymadı. Men ne deren bu sevgi, ayam hat yazıp koymadı. Lelem sana seredir, ara gözüm doymadı. Men ne deren bu sevgi, ayam hat yazıp koymadı. Ayam gelsen yanıma, ayam Karaş yarın, ayam gelsen yanıma, ayam Karaş yarın. Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Özün gowmy? Owa ýagşy Alipa, gowmy özüňden? Arma we şatlyk, näl taýynlan ýa-mı? Owa Alipa, ul depkin bilen taýynyp görýän Alipa. Tuweleme bulaydyma özüňe gelişipdir. Ýöne ikinji aýdym näme aýtjak bolýan? Halkymyzyň söýüp dinlän aýdymlarynyň biri şo läläme aýdaýyn Alipa. Türkmen halk aýdymymyz bar, Galmaralym. Galmaralymy? Bilýän Alipa? Anany bir aýdyp ber. Bolýa. Geçti köňlüm meň dilime ýetişdi. Galmaralym Selvin yadım can galini, belent dağlara rağa düştü. Galmaralım Selvin yadım can galini. Ay tuwelemene şu ikinji aýdymyň şunu aýtsaň ýerine düşer şatlyk. Bolýa Alipa, onu ikinji aýdym şulaýdym ýerine ýetirýär. Ýöne gowy edip ýerine ýetirse sebäbi bähtäş bolýardy. Saňa üstünlük arzu edýän. Sağ ol Alipa. Bayramyňyz gutly bolsun. Hawa hemmenki bile bolsun. Sağ ol. Asmana yıldız olan, aydın mukam sazımda, gelipdir men üçün doğulan, nurlu günüm alnımda, ıkbalımı bağlap sana, edim bağıta varyan, aydım sözü hene, edim bağıta varyan, yüreğimi berip sana, edim bağıta varyan, vah söyleyen deyip gelli bana, edim bağıta varyan. Deysen mükemmel şoňa, senne gönlüm bara, sen gönlüm süýän, utanıp doğrunla diýmäge. Deysen mükemmel şoňa, senne gönlüm bara. Ahtel başgaýdym ýokmy? Wy, bulaýdym näme gow dämli? Yo, bulaýdym hem gowýany başgaýdym aýdaýda. Men şulaýdym aýdasym gelýär. Onam üçin bulaýdym maňa. Köp zatlar ýakda diýär. Gara göllerine maylettin beni, söyle sözleri tanımalı beni, tarifin eder aydınlarımın hengirinle o adamı, dinle yürek sesimi bakıp tepe sağa, yeni oraya karasana, görmek için tapya bahana. Sen gönlün seyyarını tanıp durunla dinmeye, değilsen mükemmel şoňa. Selvi, gutlayan. Sağ ol Şahir. Aydımlaňam tüýs ýerine düşüpdir. Dogry aýdýaň. Eminlerimizem adalatly baha berdiler. Selvi, eger garşy bolmasaň, şu tomsa toý tutsak näl görýän?